Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2020 yılın 16 avgustu heplerinin anı günü. Hoş geldiniz. Demokratik Opozisiyanın platformasının kanallarına. Hormatly vatandaşlarımız, hormatly vatandaşlar, şu gün bizim yani gepleşiminin teması uruş Ukrayna'nın içinde Ukrayna ile Russiyan uruşu Russiyan territoriyasına qayıtıp geldi. Gelin şu vardı gurgun edelim sebebi şu vacip maglumatlar Türkmenistan halkı için, Türkmenistan devleti için katı vacip. Men sonunu düşündürün ne yapıp şu bize vacip. Yine Ukrayna'nın yararlı güçleri Rusya Federasyası'nın Kursk oblastında hareket eden meydanını arttırmayı ve teyade ilat yerleri öz üstüne almayı devam ediyor. Yani basıp almayı devam ediyor. Gelin ben size bir neçe video okuyayım ve şu yerde her videonu analiz edip gıysa seyredelim. Şu Ukrayna'nın Russiyan territoriyasına girip velayetlerini ve etraflarını basıp almanın videoları katıptır internette. Özüm görseniz bolyandır. Yöne men bir neçesini okuyayım. Türkmenistan'ın içindeki vatandaşlarımız hiç şeyli maglumatlar bolmadan soň yani şuraya maglumatları iyiliği derli teyret bilmeyen soň men şonu yani cemlep görkezeyim. Gelin de birinci videoyu seyredelim hormatly vatandaşlar. Indi şu yerde şu yerde Ünseryan bolsanız yine РБК Украина ya da ВСУ продолжает операцию в Курской области карта боевых действий. Yani Ukrayna'nın harbi güçleri Russiyan territoriyasında öz hareketlerini devam ediyor ve karta ütköyer. Yani basıp alyan meydanları ütköyer. Misal için dünkü günde 1000 kvadrat kilometre olsa bugün eğen 1150 kvadrat kilometre. Günne yankı bulur alkı botuyorlar ve şu vakitte hada şular alın yerlerine yankı qorunuş guralları bilen qorunuş yankı yerlerini qurkut botuyorlar. Ertir günne Rusya atak etse yankı çotsa qorap biler yani. Şu günne şu Ukrayna territoriyası Russiyan territoriyasına gelen Ukrayna güçlerinin takminen 8000'den 30 çelli aydılya doğru bir hasabı yok. Yine şu avatta bir belli da eğer de Rusya şu güçlere karşı görüşecek olsa onun adam şöyle yani Russiyan territoriyasına girelim olsa onu 3-4 destek güç karşısına koymalı bolyar. Yani 30-40 bin sallat koymalı bolyar. Şunka Rusya ne mi diyor? Şunka onu sroçlikler değil ya da 2 yıllık kulluk edenler, profesyonel değil adamları öne sürüyor. Onun geldiğince Ukrayna'nın Amerikan yaraları olan son katı yani belli bir noktada utbilen yaraları olan son şu kömök eden güçleri eyyem şu geliş yolunu yakya, öldürüye, bitirmediye. Şeyde Ukrayna önünü korap bile Russiyan territoriyasına. Şul hadiseler bir heplerden beri köp saat ütkötti. Russiyan kardinalno utup başlarını korkuyordu. Russiyan Putin'in başlap hemmeti yankı gepleşip gözlüye Ukrayna bilen ve parahatçılığı yankı parahatçılık kontraktlarına, şetnavalarına bol çekecek oluyor. Yönü şunkunne Russiyan bir konstitusyon anomaliyası var. O demek ne mi? Rusya basılan yerleri Donetsk, Lugansk, Kherson, Krimyal yerleri konstitusiyanın içine salıp bizim teritoriyamız deyip belirledi. İndi şunu vermeli olsa onu öz konstitusiyasını yani ütkötmeli bolyar. İndi soňky çıkışında Putin'in şunun bir hepde ön çıkışında hem mesallatlar Donetsk, Lugansk, Kherson yani velayetlerden çıkmalı ve şu yerde şu bizim teritoriyamıza vermeli. Onu men şu öndürüp diyen deyip yani utulsa da utuluş stratejiyasını yani utuş stratejiyasına diye. Bu olsa bir samsıklık mena şeyle pikir ediyen ki siyasatta bediren o bu bir ne desem ki goşokluk sebebi sen realni yaşamak, realni politikadan o, realni ýagdaýda sen näme diýäň bilen o. Putin 2 ýyl dowamında her wagt gepleşip yani pergawor sorak gelýär. Ukrayna başta soruyordu, ondan bir daha da düştü. Putin bu bir bandit terörist. Bunun hiç gepleşikler geçirmediler. Hem sözünü
yani ýylyna duran ok, alya, her gepine şoň içine bütün dünya Ukraina Russiýanyň kimdigini, Putiniň kimdigini tanıtdy. Ananyň Russiýanyň grajdany ya hökümetiň Rossiýa hökümetiniň grajdanlary ýa-ki adamlar bir ýa barsa olaň awry ýok. Onam Russiýanyň halky kän günäsi ýok, şo Putiniň bandit hökümeti ine şurýaly ýagdaýy döretdi. Gelin bir kiçik videolar seyredelim. Men size görkezeýin, maglumatlar bereyim. Ine şu ýerde şu ýa-ki Ukrainaň media serişlerine aýdylýar, eýýam 1150 kvadrat metr basyp aldy. Ýa-da 82 ýa-ki şäherleri, kiçik şäherleri owalar basyp aldy diýip, ýa-ki Ukraina basyp aldy diýip aýdýar. Egerde siz TikTok'taky videolar seyretseňiz, Russiýanyň halky Ukrainaň goşunlaryna karşı çykan ok. Şu basyp alan ýerlerde gaýtyp nahar bilen, gül bilen şadýan garşy alýarlarda bizem ýadadyk şulardan diýip gönaýdýarlar. Şul hadiseler Türkmenistanyň hadiselerini meňdeş. Türkmenistanyň içinde etraf barsan, ay bizem şulardan ata ulan basyrlyk ýadadyk diýip aýdýarlar. Ine vatandaşlar, gelin inniki informasyony seriştir kanalyna seyredin. Ine BBC Russiýa slужба ýadýar. Rossiýa durup bilermi Ukrainany şo Kursk vilayatyny, Kursk şäherini halat edip bilermi diýip ýadýar. Şu ýerde analiz berilýär, ýazylýar. Ine şu ýerde aýdylýar, egerde takminan 10 000 goloy adam bar bolsa, onu Rossiýa şol giýiren gruppirovka, Ukrainaň gruppirovkasyna garşy 3-4 есе köp oşun goýmaly bolýar we şol ýa-ni perewes diýilýär, şonça köp adam bilen durup biler, bolmasa durup biler. Ne şoň üçin Rossiýa Harkov tarapdaky öz goşunlaryny Severden bir ýa-ni brigadany ýoşulan 70-80 000 adam çekip başlady Rossiýanyň içine tebe adam ýetenok. Egerde ünferip seyrediyen bolsaňyz, men şu ýylarlap gelýärler, Rossiýanyň elit goşunlary, ýagny desant, spetsnaz we şurýaly elit goşunlary uruşyň birinji kaýnyna wepat boldy. Hemmesi wepat boldy. Indi olýaly reaktiv, aktiv, tir ýa-ki ýürüşler edip bilýän goşunlar ýok. Kontrakt boýunça alýan adamlary türkmenlerdäki ýa-da pulunu gaýdanlar, olardan bir söwüşçi adam bolmaz. Olar ýöne misnoy batalyon diýär, etli batalyon, şol et ýalgyn ýalar, şu adam sany bilen uçak goýarlar, professionalizm diýen adam sany bilen. Ýöne olaň garşysynda gow ekipirovka edilen Ukraina goşunlary yaralar güýçli we enjamlar güýçli we okuwlar güýçli. Rossiýa bilen Ukraina arasyndaky görüşüň arasyndaky tapawut Rossiýadaky adamlar giýjegini görüşmeli bolýarlar. Ýöne Ukraina tarapdaky adamlar kontraktda hepde 4 gün görüşýär, 3 gün dinjelýär. Ýa-da bir hepde görüşýär, bir hepde dinjelýär. Şeýde güýçlük gelýärler, sveji ýa-ki täze güýçlük bilen gelýärler. Şoň üçin Ukraina gaty ýa-ki ýiti hereket edýär we şu kunna Ukraina dünýäde ikinji armiýa dönýär. Gelin seyredelim küçük videolara ve karta. Yine kartanı göstereyim, ünferim. Yine Ukrayna'nın teritoriyası şu, ünferim. Yine şu orada Kursk. Yine şu Kursk'un yanına bardılar. Şeyle Belgrad Kursk'un yanına bardılar. 84 tane ovan karşı alıp yine eğer köpetsem yine Moskva'da daştayan. Moskva'da yine Moskva'nın aşağına Ukrayna'nın Rossiýanyň ara çäginde. Bu bir gaty güýç strategik ýardym Ukraina üçin we urşun täzeden bir norma we täzeden bir uğra giýiren üçin. Ünferim. Ine şu ýerde urşlar gelip durýar, ine Sumudan ine Ukraina goşunlary göne giýirip şöyle suw jany basyp alýarlar we Kurska gelirler. Yani deňeden gelirler. Näme utoraşyr? Bilemdok ýöne eýýän Ukrainanyň gadanan datlary bar. Birinji bütün dünýä tanatdy. Ýene bir gezek Rossiýanyň hiç güýji ýok. Muňdaşyndan Ukraina günne giýje 3-4 sany aeroportları bombalýar. Rossiýanyň içindäki 3-4 sany
fabrikler, yani zavodlar, kompleksler bombalaya. İnni nevit pardon petrolum yani Rusya'da gıt bolup başladı. Ve önkü samolyot güçleri katıp etildi. AV güçleri katıp etildi. Eyyem yani Beyardaki Karadeniz'in yanına ki Simferopol şu Kırım'ın yanına ki hem Военно-морской flot ya da yani harbi deniz güçlerine 30%'ını yok etti. Kalanı sebebi Ukrayna özünün bespilotny torpedalarını ulanıya, bespilotny samolyotlar ulanıya, onu boğazı yani asmanı koruyan neme Rusya asmanı koruyan sistemat korap bilen. Indiki video teretsek, hormatly vatandaşlar, şu videoda men bir zat öküjek bolýan size. Ine ülkerim şu yerde Zelenskiy öz halkına yüzleniyor. Biz dinleyelim şunu. Здоровья, уважаемые украинцы и украинки. Только что провел ставку. Был доклад главкома Сырского. Фронт. Наши основные направления защиты. Торецк, Покровская и другие. Больше там российские... Yine ülkenin gönlünü yine demokratyanın esasına sayılan prezident. Gönlünün halkın kuruluşu. Gönlünün açık veriyor. Şeyde dili, şunu ettik deyip. Putin kaçıpıyor bunun içinde de. Bu olsa gönlünün halkın kuruluşu. Ne ayıl ağrım olsa, ne ayıl yani utyanım olsa. İndiki video terleri şu orada yani Sırskı bilen dakladını yani düşündürüyor. Neyemeler vuruştuk. Geçip barayan uşun neticelerini acıyor. Yine başka bir informasyon. На канале Freedom время новостей. Здравствуйте. Сегодня важно узнать о таких событиях в Украине и мире. Украина развивает успех наступательной операции в Курской области. Под контролем ВСУ новые населенные пункты. Солдаты российской армии массово сдаются в плен. И наши войска с боями продвинулись вглубь обороны противника на 35 километров. Взяты под контроль 1150 квадратных километров территории, 82 населенных пункта. В Иркутской области разбился стратегический бомбардировщик. Такие самолеты Россия использует для ракетных атак по Украине. Одна из главных версий катастрофы. Yine şuraya informasyon şu gördü. Yani kaydıya 82 tane oğur basvalını 1150 kvadrat kilometre yerler Rusya'nın basvalını. Yani şu basvalının yerlerden Ukrayna gidecek öyle abaronu dikip yani Rusya ile gitleşikleri dinletmek için ya da önkü Ukrayna yerler çok Kuban, Kurs yerler önkü Sovyet dönemeka Ukrayna'nın yerleri şunu basvalya men gen gördüm şunu idarlap ettim hatta şöyle yaşayacağım Ukraynaca oluyor. İndiki video edelim. Şu video hakkılıklı video unutuyorum. Представители России в ООН жалуются, что никто не хочет призвать вывести украинские войска с территории Курской области. Я не услышал, к сожалению, в этом уважаемом зале заявлений, кто бы призвал Киев вывести свои войска с территории, суверенной территории Российской Федерации в Курской области. Наш посыл руководству России, военным России такой. Men tercüme edeyim. Şu OON'u yığınak gidip dur Amerika'da, New York'ta. Şu yerde Rusya'nın yani vekili aydı. Kıyınansak da yine biz Ukrayna çözümünde hem turup aitti. Yani agresör zaten. Bir de Ukrayna çözümünde hiç kim guryan yok diye. Yani hiç kim turup aydan yok. Ukrayna duruzmalı. Rusya'nın yani öz başlık teritoriyasına girdi. Ukrayna hiç kim guryan yok diye şunu. Bunlar hem yığınaklarda men deyişim yani dine özbekliklerini oraya agresiya edip yören millet, Rusya milleti, Rusya hükümeti. Yine şu yerde şunu yürütü yine bir devletin vekili cevap veriyor. Вы совершаете зверства, военные преступления, и мир все это видит. Вы понесете за это ответственность. Россия пытается
очернить Украину, но это навлечет лишь новый позор на Кремль, на всех причастных к этому. Мы все знаем правду о том, что происходит в России и в Украине. Как Соединенные Штаты уже заявляли, Кремль должен остановить свою агрессивную войну против Украины, прекратить использовать Совет Безопасности, чтобы скрыть правду о тех разрушениях, которые Москва наносит в рамках своих действий. Это еще... Bu näme diýem? Ýani adamlary bütün dünýäni allaman betedin. Russiýan kimdigini, Ukrainan kimdigini bilýär. Russiýa agresor. Siz военный преступление, ýagny uruş jinayetleri edýäňiz. Siz adamlary öldürýäňiz. Siz jinayetçi diýär. Häzir şu ýerde Sovet Bizapaslığı ýani hopsuzluk geňeşini adamlar oýnap allap ýörmäň. Sizin ýüzüňiz belli diýip bu bir maskarada, sizin aýdýanyňyz maskara. Utanma şonu aýdýaňyz diýip ine bir döwletiň wekili ýüzüne urýar Rossiýa. Innik wekil näme diýär? Еще один пример двуличия России и пустой траты ООНовских ресурсов. Это еще одна попытка, совершаемая Россией, отвлечь внимание от того, чем она занимается в Украине. Siz iki ýüzlü, sizin alo ýani sözleriňiz bilen bütün ünsüni häzirki edýän jinayet işlerin ünsüni başka tarafa çekecek bolýaňyz diýip ine Ýaponiýa wekiller ýüzlerini urýar. Ни один из членов ООН не должен подвергаться такого рода действиям. На просьбу о помощи напихали за обе щеки. Men terjime edýän käbir wagtda 100% edilemek ýöne maliýetini dogry berýändir. Ine indiki video ederiň Suwjada, ýani Ukraina bilen ine ünsüren bolsaňyz, ine Suwja diýip ine şu ýerde ine Kharkiv, ine Belgrad, ine de Kursk. Şu ýerde Kursk şu tarafa gidýän Suwja ine şu ýerde. Birinji baýdak goýdular. Ünsüren ine şu ýerde. Всем привет. Сложно в это, конечно, поверить, но Суджа, август месяц, 14 число. И это еще не все. Пойдем посмотрим, что происходит. Ünsüren ine Amazon'dan ya bir yerden harita alanda şurayalı yani yürütü kofra diýil ýa-da yani seyfler var. Şöyle kod bilen açıp yani haritalar atýan. Eýem şu ýerde Ukrain diline ýazylýar. Eýem şol ATB diýen Ukrain magazynyna barsan Ukrain haritalar eýem dogry. Şurayalı halky özgürlükleri taýar, halky bir öz hökümetiniň bidar bolup Ukraina bolsa kimem gelse şonu gollap Ukrainlar bunu kösen oklar. Dene Ukrainlar hükümete karşı görüşür, halka karşı görüşür. Şunu bilir ya, halkam arkın gedip ýör. Ol Rossiýa çolanyna bu çylýa irpeýine barıp o ýerde ýaş 4 ýaşly gyzlary zorlap, 12 ýaşly gyzlary zorlap, ejeleriniň hakyny ýanyna öldürüp, ejelerini zorlap, çalyny ýanyna öldürüp, orýaly işlerini bütün dünýä belli boldy. Ýöne Ukraina gelýär, dine territoriýany alýar, şo ýerde hökümet goýýar we halk bilen işläp başlaýar. Halka da düşünürýär, ýani biz size gorman berdik, şu diktator rejiminden size gorman berdik diýip aýdýar. И это еще не... Бажаєш купувати товари високої якості за планованими цінами? Власна торгова марка «Своя лінія» – це саме те, що потрібно. Ünsüren magazynyň içinde Ukrain radiosynyň ýani radiosy Ukrain diline aýdyp dur. Orsun magazynyna. Indiki video ünsürtersek vatandaşlar ne şu ýerde näçe kömek gelýänini Ukraina we şuraya Ukraina, Russiýa territoriýasyna girýär, arşydaşlygam ýok, uly. Rus soldatlary ýüzler, ýani plena düşýärler, ýüzler öldürüp tapşyrýar Ukrainada. O ýani kıylyk bunu alınan täze soldatlar da ýani başlar.
İndiki video seyredelim hürmetli vatandaşlar. Каждому лучше верится, катится, голубой. Unutmayalım şu tanklar Germanya'dan geliyor. Öylem Abrams'lar, öylem İng, sonku modeller diytemem oluyor. Bu üç tanklar geliyor. Şu tanklar Rusya'nın teritoriyasına Rusya'ya soruyor. Bu bir paradoks. Eğer de Rusya'nın tankları, yani Sovyet Sovyet'in tankları, Germanya'da faşizme karşı uğraşan motoru inni faşizmi bolun devlet demokrasiya bol faşizmi utup faşizmi öz içine alan yine NKVD devleti yani FSB devleti Rusya şuna karşı yine Abrams tankları geliyor. Yine şu yerde bir malumatlar koyacak koyan Putin bunkerda kaçıpıyor, bunkerine gizlenmiyor. Yani Moskva'dan çıkan o Zelenski Suma var ya, yani Rusya'nın teritoriyasına varıp öz serfetli, yani öz harbi buluttaki işleyen adamlar oluyor. Öz harbçılar oluyor. Şurada motivasyon veriyor. Şurada yani поддержка veriyor. Unutmayalım. Сегодня украинский президент Владимир Зеленский приехал на укрепленные позиции ВСУ в Курске, чтобы лично поддержать бойцов. Но это не просто визит. Зеленский бросает вызов, который никто не ожидал. Он не только встретился с военными, но и заявил о готовности встретиться лицом к лицу. И не с кем-нибудь, а с Владимиром Путиным. Такой вызов – это нечто новое на фоне эскалации конфликта. И вся международная общественность уже затаила дыхание. Что ответит Кремль? Время покажет, но это может стать поворотным моментом. Вы не поверите, что произошло дальше. Из-за ограничений продолжение опубликовано в нашем Telegram. Unutmayalım hürmetli vatandaşlar. Eğer unutmayarsanız yine Putin, Alfa Samet, dünyada en güçlü adam diye propaganda diyordu. Şu adam hakiki kimliğini gördük. Zelenski şu fronta var ya, uruş gidip yören yere, Rusya'nın teritoriyasına varıp, men Putin'e karışan ya. Şuraya hareketler, kahramançılık yolbaşı olup varıp şöyle, yani uruş meydançatına varıp, hemen şöyle diyeyim. Putin şuraya devletin prezidenti olup birlenmiyor, bunkerde bu olsa var ya. Yine şu demokrasiya etaatına sayılan prezident ve falsifikasiyada kurban uyalı, yani beylik opozisyon güçleri yok edip, ayırıp, basıp, türmede yok edip, yine Putin diktaturasını kurup, diktaturanı atbayan Putin. Putin kurbanlığa göre bir ulu adam. Kurbanlığı sonsuda olup bilen o. Yine kurbanlığın direği şu adam. Şuraya korkuk, fronta barılmayan kurbanlığın direği. Kurbanlığa bundan kimden? Siz oğudan bolup gelip yörenini seyretmeyin. Anarsı boş. Absolutla boş. Yani hiç vakt saylanmadık. Hiç vakt beyleki kandidatlar bilen açık görüş görmedik. Hiç vakt halkın önüne öz programadına aydıp ben şunu etecek deyip boyun alt görmedik. Bilen o programatın bağdığından bilen o programa gerektiğinden bilen o basıp alan adamı da ya hükümeti basıp alan adam da bu olanakları bilen o. Bu bütün dünyanın sistematına sayılı olan niyemediğinden bilen o. Dine çağırıya konstitusiyonun başlığı bana şu ülkeleri benim boldu. Onun falsifikasyon edip yani rayon, etraf, şehirçi, yani geniş yerlerdeki sayılı setlerini falsifikasyon edip getirip bir yere tayan. Siz uttunuz 99% ya 98%. O gülküyor. O demek onun konkurenti yok. O demek bu konkurent getiren o orkya. Niyazov yekatek sayıları geç bütün dünyanın güllerini olsa, bul olsa 3-5-6 tane sayılı uçurur yani dalaşkalar koşya, tanınmayan adamlar koşya, ulan görürler sadaka veriyor utmadım diye. Yani şuraya bir kim alacak böyle bilemek bizi idiot görüyor mi? Öyle idiot olsa bizim idiot görüyor öyle yani. Bir santık burada. Öyle de milli lider diyeyim adam lakıptır. Milli lider lakımlı cinayetçi. İndiki video seyredelim vatandaşlar.
Şu video ün süren seyredin, hormatly vatandaşlar, seyredin. 14-nji ýylda ine Rus Zilonny Человечки, ýa-ni Krym basyp alan adamlar üns beren. Ine Ukrainец elini berýär. Gaçanok elini berýär. Ine men diýip verin, ýa-ni parahatçylyk bilen çögediň zatlary. Bular bolsa, buların znaklaramy ýok. Bunun kimdiginen belli däl. Belli Rusdur. Ýöne şonu gidilip zat edip awtomatly zatly şu yararsız adamy, ýa-ni mezbur etdiler. Ine 10 ýyl geçenden soň ine sedin näil armiýa boldy. Aşağıda oturan Rus soldatlaryny efir alıp ne şu Ukrayn görüşücü eskerler. Näil ýagdaýda. Üçüncü 10 ýylda demokratik döwletde näil ötüşler gidýär we 10 ýylda ine ýa-ni diktator döwletde näil regresiýa. Ne şunu görürler. Ilk video seyredelim. Ine şu ýerde Зеленский Бажаю здоров'я, пане президенте України, Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України. Як справа? Угруповання Збройних сил України продовжують ведення операції на території Курської області. За сьогоднішню добу наші війська просунулись на окремих напрямках. Ine şu ýerde ýa-ni görkezilýär ýöýte Головнокомандуючий Syrski öz dakladyny edýär Zelenskiň öňünde. Girliğin derdi açaydı. Şuraya biz batıp aldık, şuraya ettik, şuraya bolunu da deyip daklad ediyor. İndiki video seyredelim. Şuraya alıp yine baran yerlerine Oğuz'a verdim yokurduğundan baydağı ayrıyalardı. Yani Ukrayna baydağını oynayalım. Şu ýerde Ahmat spetsnaz, Ahmat ýa-ni elit hemme podrazdeleniýa gaçyp gitdi. Durulmady Ukrainanyň öňüne, durulmady. Ukraina çolanyny ýöne sallatlar däl, ýa-ni bespilotnikler, kiçik ýa-ni kvadrokopterler hemme daha duranýarlar bular, hemme daha görýärler. Sputnik ulanýarlar, rogaş görüşip bolanokda gaty işleýärler. Ukraina ýürüýte kvadrokopterler ve bespilotniklerin goşunlaryny öğretdi. Yürütü. Öldürü yaşanıyor. Ön 150 tane bir günü öndürýän bolsa häzir 170 bir günü öndürýän bespilotnikler, yani küçük bespilotnikler uly. Ine şuraya ýagdaý, gynansak da bir gynýak gynanamda sebäbi şu Ukrainanyň ýeňişi Türkmenistana ul täsir bolýar. Men size gepleşiğin sonuna düşünürüm. Ünsörün olsanız yine Ukrayna'nın boşluğunu iyiydi, abaronlarını tayarlap, bular bir günlük gelmedi. Yani gelip o zaman yine gidecek olup duranok, bular gelip şol velayetleri, yani alan yerlerini ya da çarşalar Kherson, Donetsk, Lugansk boyunca ya da şol yani doğru haçan uruş olsa sen basıp alsan şu tenk oluyor. Yani şuraya Ukrayna çözmedi, Rusya çözmedi, bular yani uruşu Russiyan teritoriýasyna getirip şoň teritoriýasyny aldylar. Mümkin şo teritoriýalar gelecekde Ukrayna geçer. Onun bellisi yok. Şu günü Ukrayna goşunları hili boyunca, ekipirovkası boyunca ve kuralları boyunca, maşin kuralları boyunca dünyada ikinci yerde giden armiya. Şu da hatlar Ukrayna
Nemçip yani şunu kadar ötübülü sebebi Ukrayna bütün dünya kömek ediyor. Bütün dünya zulüme karşı uğraşıyor. Endiki video söyledim. Şu yani Ukrayna Rusya'nın içine giriyor. Karşıdaşlık yok sebebi Rusya'da şunun hem de güçler Ukrayna taşlanmanın içinde güçler yok şu karşı duruyor. O Çeçen akriyatlar kaç gitti. Ben videoda gördüm tankların batalyon taşlak diyor Ruslar. Ünferin şu Epikirovka verdim. Şu kellesinde kamera durundu. Şu Amerikan koşunları yani ya Avrupa koşunları yani ekipirvanı. Rusya'nın şu yani kaska tam yoktur. Şu yani bunlar ekipirovkası boyunca öğünün fiili boyunca Rus armiyası pardon Ukrayna armiyası ünlü. Dünyada ikinci armiya. Ben Nemçip dünyada ikinci armiya diyen sebebi Avrupa'da şuraya armiya yok. Uruşlar geçen tayarlıklı bispilotnikler uruş geçiriyen dünyada armiya yok. Amerikanlar bispilotnikleri bir görünüşte ulanıyor. Bunlar hem mi görünüşte ulanıyor? Dünyada bunlar öğünün brigadalarını, öğünün bispilotlu koşullarını emile getirdiler. Dünyada yoktur. Şu köp açıları ettiler. Harbi kulluğuna, harbi hareketlerde katı görmede men katı oynayan şu Ukrayna halkının şuraya bolup duruşunu. Yine benim Türkmen harbi kulluktaki işleyen adamlara motivasyon için şu videodan koyayım. Наші ріки і моря, колосяться тут поля, рідні землі наших сел, гордяться цими несем, для щасливого буття. Yine hormatlı vatandaşlar, ben size Ukrayna Rusya uruş boyunca bir neçe video koydum. Şu esası mani, yani men çıkışımın manisi, uruş Ukrayna Rusya uruşu Rusya'nın içine girdi. Agresör verip çözdü, şu agresörü ö teritoriyasına uruşunu Ukrayna devam ediyor. Ben özüm 2 yıl kulluk ettim Ukrayna'da. Kievska Vysha Tankovaya İnженерное училище'da. Ben mekanik instruktör oldum. Ben size aydayım. Ukrayna'nın bizim batalyonumda, bizim rotamda 35 adam vardı. Onun 32 sanatı Ukrayna ve Rus. O Rus bolsa bir 5 adam kalan Ukrayna. 3 adamım Azerbaycan, Çeçen ve men Türkmen başka adam yoktu. Yani şu yerde ben üntürdüm Ukraynalar katı mekanika, katı teknika katı öktü. Bu yani okul butonlar gelenler tankları becerip daha da katı çalt yağdaydı ös yaraşlar. Uçta da şu öğeleri bir topar dağıtları düzüne girip edip teyadatlar edip şuraya görüşüyorlar. Buraya karşı görüşmek katıkın. Yine berekeller diyen Ukrayna halkına yine demokrasiya yenin devleti
ötüş nähili diye harulunu ötüş nähili diye durmuşdu. Şu Rossiya girmedik olsa Ukraina üst giderdi. Rossiyany ot geçerdi. Bir topar yankı ulumlardan. Hurmatly vatandaşlar, yine men indi başka bir maglumat köpürjek bolýan. Yine Azatlyk radiosu aýdýa Raşid Meredow 14 awgustda Türkiýe baryp bizim yankı çiğ malımızı, bizim bağlıklarımızı satıp yankı Türkiye hödürlep şu yerde şertnama tayarlap şunu tatçak olup onun karşısında da bizim aktivistlerimizi ayık etmek, Türkmen halkını şu yerden alıp kaytmak uğurçu şertnamaya bağlaşıyor. Unutuyorum. Bizim çiğ malımız, bizim bağlıklarımızı bulur, bandit hükümeti satıp daşırdı. Şu yerde Türkmenlere batış eder yani. Erdoğan gözünü yumur yani kanunları dağıttıra ve Türkmen halkının hemen Türkmenistan'a haklarını seyretmeyen uğrudur yani yine şuraya şertnamaya bağlanıyor. Şuraya şertnamanın arkasında her vakit niye son şey diyedim ben havarıma kurbanılan şey diye bir sistema. Biz size şunu bereli, aradan bereli. Yöne şunu bir de her ayıracak bolýar, şunu yok olup bir de iwen biz özümüz, yani öz garaşlarımız bilen özümüz çözüşür diýip Erdoğan'ı ırýarlar. Erdoğan şu gara skema ırda bolýar, ya öýerde pul galanýar, garadan işlep, yani gara kontraktyň daşynda garadan işlep, yani gara kontraktlar, yani uçot edilmedik pullary gatnadyp, öz giýegini öňe sürüp, Alparslan bayraktary öňe goýup, şoň bilen şu pul Erdoğan kazanmalı yerine yine kurbanlı yegenlerini uğratsa yine şulam giyevini uğradıp şol gara skema diye. Devlet meçhurine kurbanı uluyor. Serdar hiç kim. Kartinka seyretmeyen. Yani Serdar Berdimuhamedov seyretmeyen. Devlet meçhurine yine kurbanlı Berdimuhamedov Erdoğan bilen garadan işlep yani Ardahan haridimizi verip bizim haridimizi yani bizim çiğ malımızı bizim bağlıklarımız verip şunu yani birlikte devletin yollaştığını bize karşı oluşturuyor. Bu ne diyecek? Ne diyeyim şu Kurbanlı Berdimuhamedov milli lider mi ya milli başkada mı? Ya vatan dönümü mü? Öyle şuraya Rusya hem de satıp Rusya'nın bir yerine girip şu yerde oturdu. Şun diýiligi yıkıldı yani ben düşünürdüm. Rusya'nın hiç kim, Putin hiç kim öyle can sağlığını koruyabilse şükür ediyor. Şimdi bu ne diye? Barıp Erdoğan'ın aşağına gidiyor. Şuraya ne lazım deyin. Hiç vakt Dumprave'nin başlığı bolmalı adam. Bizim milli liderimiz olup, yani öz-özüne milli liderlik verip, öz oğlunu öňe koyup, bütün devleti basıp aldı. Hiç vakt Türkmenistan öňe gitmedi. Hiç vakt ötmedi. Bunlar çiğ mal devleti bolup kaldılar ve şonu yani dine çiğ malını satıp komersant ýaly devleti donduruyor. Hani ötüşler, hani kurulan zavodlar, hani biz yani gazımızı, nevdimizi, hime önümlerini öndürüp onun yani ikinci, üçüncü, dördüncü perrabotkasını edip o yerde 10 etse, 15 etse şonun bahasını kaldırıp hani bizim satış zavodlarımız yok. Hani bizim spesyalistlerimiz, hünermetlerimiz yok. Hani bizim menajerlerimiz şu ýaly arasında konkurentni bazıları haritler çıkartıp bilip satıp şu yerde yani birjalarda hareket edip bilen adamı yok. Sebebi dine yegenler var. Barıp karadan kontrakt alıp yani Ardan Bakadan satıp cübütüne pul olup yani Türkmenistan'a da 3 yarımdan konvertasyon hükmünden manadı verip oturun yerine altı etse pul alır yani. Yine Türkmenistan. Neyem çıkıyorsun Türkmenistan? Ösür için hiç предпосылка yok. Yani hiç şart yok. Türkmenistan ösme için. Türkmenistan bunların beter basıp alınıp, uğurlanıp, korrupsiya ösür yani hemme şartlar var. Benim ömen diyelim. Haçanla devlet yol başlıyor. Korrupsiyoner olsa, kezzap olsa, yalançı olsa, bandit olsa, onunla daş dövrüne özü yalı korrupsiyoner, bandit, kezzapları üşür, Türkmenistan'ın içinde yalakçılık, korrupsiya, bir kanunçuluk hüküm sürür.
moral taýdan, ahlak taýdan pes zatlar ümmüdür. Häzir Türkmenistanda ine şoň üçin ýarlaklyk bir norma bolup galdy. Her kim inni ýarlaklap hökümete ýakynlaşyp şurada pul ogurlamany hüwes edýär. Köçüde bir baýak diýen bolsa, hökümet bilen işler ogurlaýar. Ine şonam ýanky goňşular şoňa görüp edýär. On bagty işletip. On bagty işleni ol bir ogry gutoran. Sen baýlygy ogurlaýar. Yüzüne tükürmer şoň. Cinayete çekmer şol adamy. Ýernak duran çinolik bilen. Biz bolsa şoňa ýanky görüp edýär. Ey, bu posaldy, bu nimaldy, bu galp başlatyp. Galp başlany ogurlaýar. Şoň üçin bizim kellämizde düşünjeler ötkömeli. Biz bütün dünýäki normalary, bütün dünýä ýanky ahlak taýdan normalary saklamaly bolmasa biz ýiten halk bolarys, biz ýiter ederiz. Bir maşgalada evlerde hemmesi bir geçirgetse şu maşgalanyň fundamenty alınmaýar. Ine Türkmenistanda şeýle. Hormatly vatandaşlar, inniki maglumaty seredeliň. Men size bir video görkeýin. Ine öz-özüne milli lider diýen adam, oğlunu milli liderlik daktaran adam, ünsörüm nähili kep çekipýär. Vatandaşlar ünsörün kellesinden şapka, ünsörün kaskasına. Gızıldan çayılın. Men näme diýin? Idiotlaryň gaty şoňa idiot diýsen. Sebebi ulum diye bunu ýaly idiot bizim aramyzda ýok. Idiot diýmem barada, bu idiot adam däl. Bu torun, kellesi giden bu torun. Ünsörün kostyumuna eline gızıldan çayılan atdyr. Bu bir bütün dünýäni güllüp yıkıp öldürecek bolýan kalýan diýär. Diğer ýaly zat kalmadymy? Yarancı var. Ne bir samsyk bir zat diýsen ama samsyklar gatyryn kalýan. Ünsörüm. Utanmadan wiýaldyr ýa özüni. Bolýar dostlaryň arasynda etse. Utanmadan wiýaldyr bütün dünýä görkezýär. Men milli lider. Milli lider diýip bir işini bilýän ka näme etmelidigini. Milli lider diýip kitap ýazmaly, öňe ýanky ýollar öküzmeli, öňe ideýalar bermeli, ideýany östürmeli. Ine şu ýaly bir samsyk bir da öňe milli lider adam, şu milli lider adam zaýrada ömürlük. Gahrman ady zaýrada ömürlük, milli lider ady zaýrada ömürlük, prezident ady zaýrada ömürlük. Şu ýanşan adyny ýanky zeherlap zaýlap barýar. Şol ýaly bir aýsamsyk diýsem samsyklar gatyryn kalýan şu. Maşynyň disklaryna serdim. Gızıldan çaýlyn, ýani gızılıň reňkinde serdim. Balanyň gapdallaryna serdim. Gelip tekeri vuruşu näme diýdi? Hani ýazın kommentarida gelip ýanky maşynyň strukturasyny bilmeýän adam gelip ýanky kuşu bilen teker görýär. Näme boldy? Hiç maşyna mineniňizde gelip ýanky maşynyň tekerini urýanmy? Ýanky şoň nimesini barlap, dawleniýasyny barlap, ýene bilen barlap. Ünsörüm şu maşyna, şu maşynyň bahasy 100 miňlerçe, mümkin milyonlarça bahasy var. Nähili Gurbanly Berdimuhammedow şunu gazandy? Aýdyň almaň. Şuň aýlygy
12.000 euro, yani 12.000 dolar ayna bolýar. Bir ýylda şu adam diyeti 144.000 dolar aylyk alýar. Şu maşynyň bahasy mümkin milyon, mümkin 700.000. Näin alýar şunu? Aýdynarmy? Şu maşyn ýeke tek maşyn näme şundan? Garajynda bir şuňa meňdeş 15-20 maşynlar bar. Hemmen jemläp görsem 30-40 milyona ýetýär. Nireden aldy şo pulları? Näme deklarasiýasy ýok? Hansaly tutulýy? Hani giran prokuror näme edýär? Näme şu adam şu maşynlar minýär? Prezident bolsa hemme deklarasiýasyny ortaga goýup halkyň öňünde meni şat ogurlamak diýmeli. Ogurdygy belli şu maşyndan belli ogurdygy. Kaskatına verdim şu kaskatına. Yine şu zatlar bu köşe koyup yanımızda olsa Putin'in at çapıp samolyot uçup yani öğünü Alparslan ýaly Alfons ýaly yani gököjek boldy. Şunun Putin'in ýolundan barýar. Biz şunu saklamasak bu bizi wara bütün dünya maskara etdi. Edibem gelýär. Indi men arkadagy zamanyň arkadagy aktivistlerine aýdýam. Kim Türkmenistan maskara edýär? Men çıkışımdaky yani maglumatlarmy ya şun bütün dünya goý beren videolarmy ya şun bütün dünya öňünde edýän biheppe hereketlerimi. Ýalyn kommentariýada piňörmen. Men bir dostum diýdi, Murada şunu görsem ýüregim bulanýar. Men şunu görsem dogrudan ýüregim bulanýar. Ya bu kille sığjak zatdan şu ýaly bir türkmeniň taryhynda samsyk bolan ýol bolmady. Ne serker başy, ne ýol başy, ne milli lider, ne prezident bolmady. Şoň üçin watandaşlar muňa etmeliň başga da serdeliň men size başgalary görkezýän. Ine başga bir videomy görkezýän. Başka bir yana koyun. Yine bula özüne milli lider adını alan oğlunun tarafından milli liderliği verilen iki gedek kahraman bolan Raliçi. Barmış oraya dünyada iki gedek kahraman bolan Raliçi. Milli lider. Yoktur. Dine bizim idiot devletini kurun. İdiot hükümetini kurun. İdiot. Halkın günahı yok. Halk pakir yankı bunu öz anamını bilirdi. Yani şunu adam anamdan kaçmağa anlar dursun. Halkı ağırlap, kıynap, öldürüp, türmeleri yakıp, yani bağlılığını oğurlap, başka devletleri haş edip, şu Türkmen halkını kıssan, dinlemen, haklarını bozduğunda iyi verin Türkmenistan'ı men özüm işlerini öğrenip, bizim bağlılıklarını soru verip, ardan bakadan şunu ettiriyor. Bu kim? Milli lider mi ya vatan dönümü mi? Ya halkın düşmanı mı? Ýalyn kommentariýada näme pikir edýär? Men de başga bir ýany görkezýän, hormatly watandaşlar. Ine şu videoda başlaň. Şu videoda ine Türkiýeden gelen video. Ünsürp sevdim şunu. Selamünaleyküm. Buyur ablacığım. Türkçe konuşuyor musunuz? Birkaç tane soru sorsam olur mu size? Türkmen mi? Она мигрантка из Туркменистана. У нее двое детей, старший и вот младший. У нее, в принципе, есть муж. Она здесь недалеко живет, проживает, снимает квартиру. Ей просто не хватает на жизнь, и ей приходится сидеть вот на таком проходном месте, где на самом-то деле немало проходят туристы, да, и просить милостыню. Сколько вот у него денег в день условно могут дать? Kim tanıyor veriyor değil mi size?
Она говорит, в принципе, говорит, в течение дня она много не зарабатывает, ну, я имею в виду, не получает милостыни, да, потому что не все дают, так как сегодня многие, в принципе, подозревают, что она этим занимается как, типа, работой, да, хотя на самом деле она действительно нуждается, и ей в основном дают те, кто ее действительно знает. Картон топлю, да? Муж у нее, короче, работает тем, что собирает картоны. Ну, по мусоркам они ездят, короче, с такими тележками. Вот. Да, мы там были. Без. Вот. А она говорит, ну, муж много не зарабатывает, и... Подожди, а почему она не пойдет работать на нормальную работу? Там, официанткой или что такое, продавцом? Ablacığım, son soru gidiyoruz, kusura bakmayın. Yani kaçak olarak o yüzden değil mi? Она не может пойти поработать, так как у нее нет непосредственных документов. То есть она здесь находится нелегально. А нелегалов на работу не берут. Я обещал ей, что это будет последний вопрос. Yine hormatly vatandaşlar, Selamun aleyküm. Buyur abla. yankı raliçine gördünüz. Şu raliçi şul yankı Türkiye'de gidaçını edip veren ayağının milli lideri. Rali türmen, gırrıklap, öğünü, bütün dünya mazhar etmen, Türkmenistan mazhar etmen, hakiki milli lider bulunmasa, hakiki samtıkta idiot der bulunmasa, Türkiye'de halkını öğüdü gidip, köçümü aylanıp, yığınap alardı. Şuraya bifet ve utançsız, öğüd yankı uğrunu yitiren milli lider bize gerek. Vatandaşlar, men keyfini size görkemedim Rusya'nın yadayını. Şul kezzabın, idiotun, samsın diregi Putin'di. Dile şul idiotun da bütün Merkezi Asya prezidentlerinin ve kurulan diktatör sistemanın, yani Asya'daki, Merkezi Asya'daki kurulan diktatör sistemanın diregi Putin'di. Yadınızda olsa men şul 4-5 ay bundan aytdım. Äpişke mümkünçülükleri ulup başladı. Häzir şol ahirki yani netijesine yetdi. Biz şol äpişke mümkünçülüklerini peýdalanmasak, şol adam Rusya yıkılan soň Erdoğan'ın aşağına girip gidiýär bolýan tohum bilen biz bunu onun aşağına çykarp bilemdik. Şoň üçin hemme kim inni pikir etmeli. Şu neçelli Türkmen soňky 100 ýyllykda Türkmen halkynyň azatlygy bolmady. Garşylyk hem bolmady. Bizi Ruslar basyp aldy. Şo Rusyň ýanky tansyna, aýdymna böküp şoň siýasatyny edip başladyk. Onsoň Niýazow geldi, gördü Ruslar öz çekildi. Gel ýanky öz döwletini kurup, öz üçin Türkmen başga şäherni kurup, diňe öz ýanky şekiller goýup pemerde pullar oglap başlady. Başka adam hiç kim dine Niýazow. Niýazow atamyzdan, hudaýymyzdan, başymyzdan, kelle başymyzdan hemme adam. Diýmek biz garaşly şol adama. Biz garaşlygymyz ýok. On agdyna garaşlyk, on garaşlygy ýöne halkyň, Türkmen ýylnyň, Türkmen halkynyň garaşlygy ýok. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, biz garaşlygymyzy almaly. Häzir wagt geldi. Hakiki garaşlyk. Siz dokumenta seretmeň. Men ýalnızca kezzap Raşid Meredow görkezdim. Raşid Meredow şu Putin bilen Lavrowyň arasyndaky adam Türkmenistany kontrol edýän adam. Indi şol adam uluran taşlap günü gelip Erdoğan'ın aşağına gidip başlady. Şol adam indi Türkmenistanyň çyg malyny Erdoğan'a satyp, ýani ardan bakadan Türkmen halkyna batışlar eder ýaletdi. Öňe Rossiya bunu boýnyp Rossiýany bir zat bolsa öz rejimini goraýaly diýdi, inni bolsa Türkiýe. Men öňem gaty oýlanýardym, egerde biz öň çalyşmalar eden bolsak, höküman Rossiýadan bir 5-10 adam berip atardylar aktivistleri, bir topar halkymyzy. Häzir şol äpişke mümkinçiligi dörep başlady. Inni Putin öz ýurdunyň içindäki ýa gelen goşunlara garşy sallatlar ýok. Bize garşy inni biz çalyşmalar etsek uğratmaýar. Mümkinçilikleri ýok. Şonu gurman boly, şonam bagşlamany kidal edip Erdoğan'ın sırtına girdi. Ünitlerim, hormatly vatandaşlar. Her adam, her vilayetde, her etrafda, her owada, her deňeşde, her ýanky birleşikde
öz nägeliklerini bildirmeli. Şo ýerdäki yerli arçynlar, hekimler etraf vilayet hekiminin yanına barıp aýtmaly. Menne iş yok, meni günahkar däl, elim sag, kellemi işleýär, aýagym sag, meni işlejek, maşgalam etdirjek. Siz ýurt dolandyrýanmy? Sen prezidentin vekilimi? Şu ýerde. Tapmaňa iş, zavod kur, ýa-ki kärhanaçylyk getir, maňa iş bolar ýaly, iş tapaýmaz. Tap bilen okmy? Onu bizim baýlygymyz ýa-ki gerekmejek arkadaş şäher gitmelerle men maşgalamy gitmeli. Maňa sosial kömek gerek. Maňa aýda plança pul gerek. Ofitsialna şonu men şu odmy geçip men şu maşgalamy berýän edim. Sebäbi siz Türkmenistanyň baýlyklaryny satyp öz siýasatyňyzy ýöredýäňiz. Gerekmejek arkadaş şäherlerini burýaňiz. Bize gerekler o zatlar. Men o ýerde gidip ýaşap bilemok, men şolu şäherde salmaýarlar, vilayata da eltmeýärler. Gadagan. Näçip Mar halkynyň baýlygyny alyp arkadaş şäherini urýar. Näçip Mar şäherini, ýa-ni Mar şäherini uranok. Näçip Ýolotön, Garagum we Taxtabazar, pardon, şo ýerdäki oğullar, etraplar uranok. Näçip şonuň ýollary uranok. Näçip şol ýerden baýlyklar alyp, çyýmazlar alyp, satyp Aşgabatyň o bir gerekmejek ýerlerini oğullarına arkadaş şäherini, ýa bütün Aşgabaty arkadağa geçirecek bolýar. Kimin haky bar onu? Kim şoňa hak berdi? Özüne milli lider diýip hökümete goşulmaly adam ol kartinkany öňe goýup, ýa-ki suratçaly diýip Serdar Berdimuhammedow öz hemme bihepeçetler, bikançylyk etdiler. Näçip baş prokuror Serdenok, näçip ýüstiýasiýa başlygy şoňa baha berenok, näçip parlament şo karar çykarnok, impeachment edip sen pullara urýan, maşinleri, o näşdan maşinyň bar, garajynda o maşinyň bahasy 40-50 milyon dolar, nirden pul aldın? Impeachment, halkın daveresi yok. Halkın 99% inanı yok, halkın inanı yok, seni gitmeli, yani ne yapmış karar çıkarın. Hani şol adamlar? Ne yapmış şuraya geçirilen cinayete gözüm öyle cinayetçilik edip, kek çekip gitmiyorlar. Ne yapmış biz o işlep şunu çıdamalı. Ne yapmış biz öyle palojny, bolmalı, yani pullarımızı ýerimize almalyar. Türkmenistanyň konstitusiýasyna ýazyldy. Egerde sen ýagdaýyň bolmasa sosial kömek hökümet edämeli. Näçip satyp birinçi malyny satyp şo gelýän pullary sosial kömek ýa-ni adamlara kömek etmän, şo pullary 3-össe 4-össe bahasyny artdyryp gerekmejek obýektler arkadaş şäherden pul ogurýar. Şonu siz bar hekime aýtmaly. Hava bu aydardan hekim nimetini görür. Siz barıp çıkıp başlan, şu Gurbanly diyen bir kezza hemme zat durdu ya, korkup, kaçmam gidiyor. Çıkıp baş aytmalı ben. Niyeliklerimizi bildirmeli. Maşalan eklep bile yok, senin de günah yok. Seni işleyecek. İş yok. Oğlu 50 dolarlı iş nasıl? Ne yapmış hekim 50 dolarlı yok? Ne yapmış Gurbanly 50 dolarlı yok? Ne yapmış Gurbanly 10.000 dolardan gowrak pul alýar aýna? Ne yapmış Serdar Berdimuhammedow 10.000 dolardan gowrak aýlygy bar? Ne yapmış biz 50 dolara işlemeli? 50 dolara yaşap bolýarmy? Ýok. Minimum 250-300 dolar bolmasa yaşap bolmaz. Diýmek biz 300 dolardan aşak aýly almalyar. Şol aýlyk bolmasa onda bize şol aýlykly iş tap bermeli diýmeli. Maşgalamy eklep bilemok diýmeli. Ine şu nägelikleri hökman her adam bar hekimliklere aýtmaly. Men Türkmenistanyň içindäki adamlara aýdýan. Daşından gelip bize bir kömek eder diýip özüňizi arzulap ýöremäň. Hiç kim kömek etmez. Gelmeleri. Siz galyp başlamaly. Siz o ýerde bir ýerde nägeliklerini bildirip başladyňyz biz barýar. Kim şo ýerde baý bolsa, gahrman bolsa garaşsyn, biz barýar. Öňümizde çykyp biljegen çykyn, biz barýar. Şoň üçin vatandaşlar, garaşsylygyň wagty geldi. Garaşsyz bolsaň, sen ýaşap bilersiň, özüp bilersiň, çağryň durmuşy, geljek hemme zat bar. Döşüň açyp gidersiň. Hökümet seni gorar dur. Şonu etmesek bizde alaç yok. Ine men size görkezdim. Rossiya bir ulluwly, çyýmal köp döwlet näil ýagdaýda sansa düşüp, bütün dünýäde maskara bolup, ýa-ni öz-özüni eklebilen ok. Ve bu tarafta Ukraina.
ondan 4 есе pes döwlet, 4 есе halky pes döwlet takminan. Eýem Russiýany basyp alyp içine gitdi. Bütün dünya görüşýär. Sebebi adalatly guruş. Egerde biz adalatly hereket etsek, zulma karşı onda bütün dünya bizden bolar. Şoň üçin aýaklanyň ve öz garşylygyňyzy alın. Bize Türkmenistan gerek, garşy gerek, bize adat halk gerek. Kim şu adatlygy berýän bolsa öňe çyksyň, biz ýygyny göreli. Hormatly vatandaşlar, ine şunuň bilen men öz efirimi tutarýan. Sizin hemmeňize birinji bilen jantalyk arzu edýän we inlik gepleşikler çeldi. Hoş sağ olun.